MTS preparatmış falan. Salam goýmusyňyz? Aýdym. Nimele ýos? 45-45'e bir zat uğradylar ha. Tamam. Sonra näçe puly? Her SMS 1 manat 31 tenge. Vay huu! Ben ne ýa 4 dollar bir gezek goýberdim, bir 47 galdy. Düşünmedim. Gitmä, bırak ýeberňä. Nebera? Başka soralar barmı? Soram, nämetdiňiz puly? Evet, o SMS soradım. Şoň üçin puluňyz tutulanlar. Sekizden ýediňiz o. Düşünmedim. Ýok, sekizden ýedi SMS. Ol SMS bätleşige gatnaşmak üçin her SMS-iň bahasy 1 manat 31 tenge. O zaman ne umar diýip ýazyp goýddyr. Düşünmedim. Ne umar diýip ýazyp goýbersiňiz ýaňy. Ne numara? Men SMS goýberdim, ne bir mara 2 diýip ýazyp goýbersiňiz. Şu soala jogap berýär, siz soragy gelýär, soraga jogap bermeli. Soraňyzam gerekdi, ama jogaňyzam pulymaň, beýtmäň muny. Başka soralarym? Pulyny goýber, soragma. Pulyny alyp bilmeýän, SMS ýazyňyzy uradyp bir rat etmeýäňiz, ýa-da programmaly keniňiz. Ay bilä. Bolupdyr, men 5 manat kard aldım, bermeýär şonu.